Ağam sen senenin pullu mu ya pullu sırayan mı? Haqiqi bay adamlar özünün pulluluğunu bildirme. Aminler pulun sağını olun getada kes soyam adamda da görünmelisin. Başla. Ağamda Ali adım. Alleyip din adını tutup oturmayın familyanı bilen bile tutayım familyanı da maydan. Garx. Ali Garx. Ad familyam statusu bilen galat geliyor. Oo, näme hizmet oligarxa? Bana o komentariya eden adamla yüreği yala. Ahça tuvi. Neçeden? Tüy 13 manat 90 tenge. 3 kilo çek. Pomidor. Boşap can edecek de bir naylamaniyattan çıkaran adamın yüzü yalı. Çınmadı. Neçe mana? Nurlu meydan firman öz önümü. Bakadan 5 manat. Katı opamdı. O zatlen ervesta tapavutlandık bilen men. Şoň üçin Nour market sayladım. Çek bundan ömü çıkılar. Böylekin gürleşmeli da adımı da var diyenden son men yüzümün renki al kadar çıkıran keser neçe mana? 1 manat 90 tenge. O neçe pul ol yaray. Şunu bir kles şey mi? Bir tonan düşýär mi? Oligarxa gatyr gaty baýa da mekenin sır nämedi? Sır eti arasalan manşırlan kalkmaştı. Yo, skred var mı? Tavuk neçeden? Bütün tok 34 manat. Nurlu meydanı var. Şundan 2 sansını alıp bar düşünürüm. Öňler menen pukara ýaşaýardym. Soğunu arasalar durmuşmy soğunu urun versem soğunu aglaýady. Endi menninle sen ýaşlaşyňa, dar eşigiňe geleceğiň öňünde hiç wagt ýaltanma. Goý sen ýaltanmany ýaltansyn. Hiç wagt ýadama, ýadawlyk duýguny ýadyr. Durmuşa bolan höweslendir. Soğunun 3 kileçekde kassa var. Oligarxa pullu sıran var 4-nji gün geldim ödüňe. Pensiýa o anna güni Nour marketde palo güni bolan üçin palo degişli ähli zatlara ardanlyşyk bar. Benim diňe ardanlyşykda wagtlar aldım. Men pikirlenşim bilen beýleki adamlaryň pikirlenşiniň çelse bilen Fahrenheit ýal tapawdy. Olar näme? Men gurrunum twist'in aýdymy däl. Düşünmedim. Dollunly. Pulu kazanmaň wajib bolşýaly täşitlemäge wajib. Döredilýän mümkinçiliklerden peýdalanmany başarmaly. Baýlyň sıram şonu. Onnoňam men öz pulumy soýan. Artykmaş tölerýäli ýylyň kazanýan pulumy soýany. Başga palon produktlaryny aldım. Gencemel taýynmy? Salam, Matmazel magazynimize hoş geldiňiz. Sen magazynyň eýesimi ýa ýöne satyjymy? Men satyjy. Ha, salam. Yerden pulumy geldi. Ha, özümden gelýänkin. Ben gaýtmakam pully bassaý, tasawwur gaýtdym. Bagşlan. Şu koşuň näçeden? 700. $600 bolan okmy? 700 manat. Ha, her renkinden birim sal. Pulun gurrun yok. iPhone görýärmi? Originalle ýasamasyny tapawutlandyryp bilýärmi? Yok. Ene, original iPhone 17 Pro Max. Bular näçe manat? Gowam gelşer sana. Bular Matmazel'in original sumçka bolan. Seýhulymy. Leýtermi ta? Men pulum diňe wagty ýygyna saratmany etmem. Galan wada pulum ýetir arkaýyn ol. Men şahenimiň söýgülisi. Düşünmedim. Men garyp del. Bahasy $1000. Aýym sana gowy gelişmedi başgadyny saýla. Degişen. Bahasy 1000 manat. Gelişmese de sal. Aýymyň islegi men üçin kanunly. Gowmy? Tentek 5 kak diýen. Ha. Indikide pul soraman gön salyber düşündiňmi? Pul eliň kiri bolsa onu bil hapisa. Sen hapisa? Bu näme? Bu siziň ahtaşyňyz. Kabluk. Suraw geçen köýde bir zadyň isi barlygy? Mümkin el. Bular täze gelip düşüpeni. Başgasyny arlap görem. Munda da köýde zadyň isi bara. Dogan siz birje süýşäňde. Indi barlap görem. Indi gowy 38-nji razmyny salay. Edidim. Oh. Ýup bolun näzmasyny. Hawa shopping'a etdik inni de şerýurda fiýahada da gidäýeli. Altınjy güne bilet alyber. Näme üçin? Sebäbi şoň ýagşy ýa.